Şu leşgeriň içinde diýdi, diňe howaryş tiresi däl, bu kuraýyş tire-de bar muň içinde diýdi. Beýleki tirelerem bar. Muhammet pygamberiň öz tiresem bar diýdi, şu Mamsaýynyň tiresindenem adam bar. Birden kelläni ogurladaga-da onda masgara bolup durmaly buradan. Maňa bir alty-ýedi sany özümiziňkilerden, öz howaryş tirämizden ber diýdi. Alty sany pälwan berdiler olar. Ertir baryp görse biri şeýdip elini tutup otyr. Bäş, dört-bäş sanem kül bar. Näme boldy diýip gelip soradylar ol düýnki bolan wakany gürrüň berip bir söz. Çakyr içip barçalaryndan mes bolduk. Çakyr içdik hemmelerimiz mes boldy. Akyl we huşlarymyzy bir ýan eýledi. Gijäniň ýarymy bolan çagynda eý, asman lerzan urup eý, seda eýledi. Görmüşem bir bulut geldi asmandan, Gök ýykyldy diýip gorkdum men jandan. Niçeler geldiler her u her ýandan eý, Arzy-perman kylyp eý, neda eýledi. Bulutdan çykdy bir uzyn kişi, Gözleri nemlidir eý, ak ermiş leşi. kim saklanok kelläni. Ýok, biz-ä saklajak-a, kim saklasa şo saklasyn. Gördüler-de. Emma tersalaryň obasynyň üstünden bardylar welin, şu kelläniň bir gyly gopmaly däldir diýip, ertire çenli seredip beriň diýip berdiler bulara. Bularam dereçeden baryp jykladiler welin, ilki bilen Bibi Hajar geldi. Bibi Sara geldi, Ybraýym Halylyň aýallary o dünýeden. Emma Bibi Hatyja geldi. Hä, Bibi Patmalar gelip, ýüzlerini ýüzlerine berip, ahy-pygan tartyp, kelläni sandykdan alyp, ahy-pygan tartyp, ýasyny tutdular welin, muny gören tersalar bary musulman boldy. Andan soň üçünji gün diýlende Yskylan diýen şähere baryp ýetdi goşun. Abdylla Zyýat welin 22 müň leşgerini alyp Köwpe tarapa gaýtdy. Bular welin on müň goşuny bilen ýaňky Yskylan diýen şähere baryp düşlediler welin, Yskylan diýen şäherde Zerir diýip bir söwdagär dükanyny bekläp öýüne dolanyp gelýärdi welin, ýaňky Emew Gülşen şähribanyň ýaňky serkerdeleriň bir howlynyň içine gabak goýupdylar welin, Serkerdeleriň birinden rugsat aldy. Şu oguljygymy şu şujagaş kiçi ýola, tamyň gyrajygyna, şu derwezeden şu gyra çykaraýyn. Aglap hiç diýnenok oguljygym diýende, rugsat etdi, bor çykaraý diýdi. Ol şo ýerde çykaryp, depesinden sypap çykyp otyrdy tamyň düýbüniň kölegesinde. Emma leşger welin ýany yzy üzülmän leşger şähere tarap girip barýardylar. Munuň welin garşysyna ýöräp gelýän ýaňky Zerir diýen söwdagär muny görüp, Eý, nazaninler, siz bir ýagşynyň perzendine ogşarsyňyz, bir ýerde görünme meňzeş siz diýende, Wah, men Ymam Huseýniň hatyny, bi Ymam Huseýniň ogly diýdi. Bi gelýän leşger Ymam Huseýniň kellesini kesdi. Iki oglunam öldürdi, iki ogly galdy. Birisi hana gylamyk kesenden turubilmän ýatyr. Birem kiçi, orta, iň kiçiden uly ogly. Diýip aglady, aýtdy welin şu sözleri, Eý, bir pelege seret diýdi. Alynyň rowaç döwründe men seň gelnaljyňa gidipdim, Arap patyşaň gyzy bolmaly sen diýdi. Seniň gelnaljyňa 300 düýe seň galyňyňy göterip bilmändi şonda diýdi. 300 düýe galyňyňy sen göterip bilmän ýolda kerwen diýlip çöküpdi. Hany ol 300 düýe matany pelek nireden alyp aýlandyryp zyňdy? Hatda indi siziň biz ýüzüňizi ýapmana iki garş mata tapylmady mende diýip, kellesindäki gymmat baha sellesini jyrrym-myrrym ýyrtyp öňüne oklady-da, endamyny gatadyp leşgeriň yzynda handan bärsi bolup iş bitiren kişi bolup gelýän Çakyr içip gelýän Omar Sadyň baryp atynyň jylawyndan tutdy şeýdip. Eý, melgun diýdi, kyýamat güni Muhammet pygamberiň öňünde ne jogap berjek sen onuň agtygyny öldüreriň ýaly kim bolupsyň sen diýdi welin, ýanyndaky beglere gözüni kiçeldip goýberdi welin, ata dawalatdyryp, öldürdim edip geçip gitdiler zerir söwdagäri. Bir haýukdan soň şeý diýip kellesi göterdi, ol gije ýarym bolupdyr. Özüne gelip ýöräp turjak, ýörejek boldy, ulan tak-mutak ýykyldy. Şeýdip diwarlara ýapyşyp-ýapyşyp şäherden çykyp, Ybraýym Halyllaň bu gan kokum bilen öýe-de barmaýyn diýip, Ybraýym Halyllaň gurduryp giden bir öwlüýäsiniň gümmezi bardy. Şuňa girip dynç alaýyn, ertir onuň öýe baran ýuwunyp diýip, şuňa gelip girdi welin-le, bir 110 sany adam gizlinlikde Mamsoýynyň ýasyny tutup oturan eken-dä. Patyşaň duşmanynyň ýasyny tutýar diýip, ony äşgäre tutsa, bularam ýygnajaklar-da. Şonuň üçin gizlinden munuň ýasyny tutup otyrdylar ol. Gan koky bilen kürsä urdy ol. Şu howaçylardan bolsa hiç kim bilmez, şuny bir öldürip galaly diýip, bokurdagyna ýapyşyp, Dur, dur, meni öldürme diýdi. Men Ymam Huseýniň jana-jan dostudym, gelnaljysyna-da gidipdim onuň diýdi. Şu gelýän leşgeriň serkerdesine sögüp men şu güne düşdüm diýdi. Hä, ondaý bolsa, onda seniňem biziň bilen oturyp Magtymgulyň ýasyny tutmana hakyň bar, diýip, hä, muňa birazjyk çaý-nan berip özüne getirdiler welin, Eý, ýaranlarym, dostlarym, döwür kyýamata çenli at galsyn diýseňiz, mende bir gep bar, diýdi. A näme gep bar, diýip, bir ýüzan adam şeýdip dykgat bilen, Hä, näme bar gep? Bu mende diýdi, mal-dünýe kän diýdi. Ertir agşama çenli şerik men bir 110 sany gylyç getireýin diýdi. Siz 110 adam bolsaňyz. Bularyň biziň dükanlardan, söwdagärlerden toplap aldylar diýdi. Üç günläp şu leşger şu ýerde bolýar, şonuň üçin leşgeri bakmaly biz diýip, bizden pul aldylar diýdi, toplap söwdagärlerden diýdi, bazardaky. Şular üç gün şu ýerde bolýar, mundan habarym bar meň diýdi. Ýöne on müň goşun galanyň daşynda ýatyr. Galaň içinde bulaň bary-ýogy 40-50 sanydyr diýdi. Olaryň özlerem metjide namaz okamana barýarlar. Bulary bir ertir namazynda päk gyrjak diýdi. Ondan daşardaky goşunam howaryş däl diýip eşitdim men diýdi. Şu daşardaky galan tire howaryş tiresinden däl diýdi. Ýöne serkerdeleri howaryş tiresinden diýdi. Bular bary bize tarap geçäýse onda biziň düwe, ýa, döwür, döwranymyzyň geldigi. Eger bular howaryş bolup bular onda bize tarap geçmese onda biz öldük diýdi. Bul işi etmek üçin jandan, öýden, maldan, mülkden, maşgaladan, hemme zatdan geçmesek bul iş ýöne bize gaýyrtmaz diýdi. Ýaşululara makul kyldy, Han şeýdeliň-de şeýdeliň, at galsyn bize-de diýip. Ýok, muny ertire çenli hiç kime şugullanmazlygyňyz üçin şert ediň diýdi Kurandan. Elini Kuranyň üstüne goýup ertire çenli hiç kime hiç ýerde aýtmarys ertir agşama çenli şu ýere gylyç getireýinçäň diýip şert etdiler weli ondan soň Zerir söwdagäriň aýagy ýeňläp hany ýör yzyndan ýörüň diýip zatlaryny arzan bilýän satyşdyryp nirde gylyç satylýan bolsa gowy gylyçlardan bir 110 sany gylyç alyp ýaňky öwlüýäň gümmezine getirdi ertir.